Ali İmran, İmran'ın maşgalası süresi. Ali İmran süresi Medine'de inen sürelerden bolup, ol 200 ayattan ibaretdir ve uzun sürelerin biridir. Sürenin adı 30. ayetinde adalayan Ali İmran sözünden alınandır. İmran, Bibi Meryem'in kakadının adıdır. Bu sürede Tevrat'ın, İncil'in ve Kur'an'ın şol bir Allah'ı göz baştan gaydiyandır varada aydilyar. Ve ehli kitap bilen hoş niyetli katnaşık etmege ve hakikata çağırlar. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adı bilen. Elif, Lam, Mim. Ol, ödünden başka vadada layık Huday olmadık Allah'dır. Ol diridir, kayyumdur, bendelerin işini yürüdiyendir. Ey Muhammed! Ol Allah bu kitabı sana hakikatin hut ödü ve ödünden önkü kitapları tasdiklayıcı edip indirdi. Ol Allah Tevrat'ı ve İncil'i hem indiripdi. Mundan Kur'an'dan ön olary Tevrat'ı ve İncil'i insanları doğru yola gönüktirmek için indiripdi. Ol Furkan'ı, Kur'an'ı hem indirdi. Allah'ın ayetlerini inkar edenlere öğren yolda adap vardır. Takik Allah kudreti güçlüdür ve kafirlerden aralıcıdır. Takik ne yerde ne asmanda hiç tat Allah'dan giydiğin kalmaz. İnelerinin gövrelerine size İslam görünüşüne şekil veren oldur. Ondan başka vadada layık Huday yoktur. Ol kudreti güçlüdür, hikmet heyetidir. Sana bu kitabı indiren oldur. Onda kâbir ayetler eşkar manili olup, ular kitabın esası böyledir. Beylikler olsa çılsırımlı manili ayetlerdir. Yüreklerini eğrilik, ervet niyet bolanlar, fitne gözlemek, insanları yanlış yola gönüktirmek ve onu öz matlaplarına göre yorgut etmek için manisi çılsırımlı ayetlere uyarlar. Olara salgılanıp, şolar bilen meşgul olayarlar. Emma oların doğru yorgudunu Allah'tan başka hiç kim bilmez. Ilımda öňe saylananlar hem biz öňe bolşy ýalygnandyk, hemmeti de Perwerdigarimizden gelendir diýerler. Bulardan diňe akyl eýelere uradalarlar. Olar, ey Perwerdigarimiz, bizi doğru ýola gönükdireninden soň yüreklerimizi hakdan adaşdyrma ve bize öz rahmetini eçil. Takik sen eçilcilerin iň beýigisin. Ey Perwerdigarimiz, takik geljekdigine hiç ýylly şek şüphe bolmadyk kıyamet mahşer gününde bütün insanları cemleyecek sensin. Takik Allah beren wadasynyň dänmez diýerler. Takik dini inkar edenlerin ne mal mülkleri ne de perzentleri hiç haýsy olar Allah'ın adamından halat edip bilmezler. Yine olar dowdagyň godunlarydyr. Olaryň ýagdaýy Firawunyň adamlarynyň we olardan öňkü ayetlerinde yalan hataplanlaryň ýagdaýy ýalydyr. Allah günäleri sebäpli olary tutdy, jedalandyrdy. Allah'ın jedasy ören ýowuzdyr. Ey Muhammed, inkar edenlere siz tiz wagtda ýeňlersiňiz we ahiretde täzeden dirildilip dowdaga üşürlersiňiz. Ol ýer nähil erwet düşekdir ýerdir diýip aýtdy. Bedir söwesine ýüzbir gelen iki toparyň düşen ýagdaýyna seniň üçin awrat bardyr. Bularyň biri Allah'ın ýolunda söwüşýärdi. Beýlekisi bolsa kafirdi. Olar kafirler olary musulmanlary göz görüşi bilen özlerinden iki esse köp görýärdiler. Allah İslamyny kömegi bilen güýçlendirer. Takik munda paýhat eýler üçin awrat bardyr. Ayallardan, oğullardan, üýşmek ýygnalan altyndyr kümüşlerden, oğudan bedewlerden, sagymlyk mallardan we ekinlerden gelen nefsi otukdurýan zatlar insanlara bedemen ödüne çekici edilip görkezilýär. Bular dünýä ýaşaýyşynyň wagtlaýyn peýdalarydyr. Asyl barıljak gödelýär Allah'ın ýanyndadyr. Olara size bulardan hem haýyrlysyny habar bereýinmi? Takvalar üçün özlerinin Perwerdigarnyň ýanynda aşagyndan derýalar akan jennetler bolup, olar ol ýerde ebedi galarlar. Ol ýerde olara päkide ýan ýoldaşlar, aýratyn hem Allah'ın razyçylygy bardyr.
Allah bendelerinin ediyen ehli işlerini doğal görýändir diýip aýtdy. Ol takwalar, ey Perwerdigarymyz, taýyp biz iman getirdik. Bizim günahlarymyzy bagyşla we bizi o dogda hadafyndan goru diýerler. Olar sabırly, dogurçul, Allah boyun eýýän, hayır sagabat edýän we seher wagtlarynda Allah'dan ýalkaw sorýan müminlerdir. Allah özünden başga wagtda laýyk Hudaýyň ýokdugyny, adalaty dik tutup şaýatlyk berdi. Perişteler we ilim eýeleri hem bu hakykaty ikrar etdiler. Kudrety güýçli we hikmet eýeti bolan ondan Allah'dan başga Hudaý ýokdur. Taýyp Allah'nyň ýanynda hak din İslamdyr. Kitap berilenler özlerine hakykati bildirýän ilim geleninden soň aralaryndaky görüplik sebäpli çapralyga düşdiler. Kim Allah'nyň ayatlaryny inkar etse bilip goýsun, Allah'nyň hasaby jedaty ören çat gelir. Ey Muhammed, eger seniň bilen din meselesinde dawalaşsalar olara, men özüme tabin bolanlar bilen özümi Allah tapşyrdım diýip. Kitap berilenler bilen Mekkeli nadanlara siz İslam'a girmeyi kabul etdiniz mi diýip aýtdy. Eger İslam'a girseler bes, dogry ýol taparlar. Emma eger ýüze gursalar, taýyp seniň wezipeň diňe olara haky ýetirmekdir. Allah bendeleriniň edýän işini dol görýändir. Taýyp Allah'nyň ayatlaryny inkar edenleri, nähak yere peýgamberleri öldürenleri, insanlaryň arasynda adalaty emir edenleri, ýaymak isleýänleri öldürenleri, jebir jepal adap bilen buşly habar ber. Ine olar amallary bu dünýäde de ahiretde de puja çykanlardyr. Olaryň halat etjek kömekçileri hem ýokdur. Kitapdan nedip berilenleriň Yahudilaryň öz aralaryna Allah'nyň kitabyny emin bolmak üçin çagyryp, soň hem hakykat ýüze çykanyna olardan bir toparyň ol kitabyň hükümlerine amal etmekden ýüze öwrendigini görmediňmi? Olar ýüze öwrji milletdirler. Bu olaryň dowda hody bize diňe sanyjy günden başga hiç haçan degme diýendikleri üçindir. Dinleri meselesinde olary toslan yalanlara aldady. Biz olar geljekdigine hiç ýyly şek şüphe bolmadyk kıyamet gününde bir ýere jemlän, hiç haýtyna nähaklyk edilmeden her kime gadanan zadynyň öwedi dolu berilen wagty olaryň hallary niçik bolar? Aýt, ey mülk eýeti bolan Allah'ım, sen mülkü isläniňe berersiň, isläniňden mülkü alarsyň. Isläniňi edil edersiň, isläniňi har delil edersiň. Hayır seniň eliňdedir, ygtyýaryndadyr. Taýyp seniň ähli zada güýjüň ýetýändir. Giýjäni gündüýde salyp, gündüýde uzaldyýarsyň. Gündüýde giýjä salyp, giýjäni uzaldyýarsyň. Ölüden diri döre diýersiň, diriden ölü döre diýersiň. Sen isläniňe bihasap rızkat eçilýärsiň. Müminlerden galan kafirler dost tutunmasınlar. Kim beýletse, onda Allah'nyň dostlugyndan hiç zat ýokdur. Emma olardan gelip biljek hopdan gorkup dostlaşyp düşmançylyk ýeteňiz ziýany ýokdur. Allah sizi özüne garşy gitmekden ägä edýär. Ahir gaýdyp barıljak yer Allah'nyň huzurudyr. Ey Muhammed, aýt. Siz gursaňyzdakylary ýüregiňizdekiler gilleseňiz de, daşyna çykarsaňyz da Allah onu bilýändir. Ol asmanlardaky we ýerdäki zatlary hem bilýändir. Allah'nyň ähli zada güýji ýetýändir. Her kimiň eden haýr ýa-da erbet hemme işini öz öňünde görjek bol gününde insan onuň eden erbetlikleri bilen özüniň arasyny açmak, gaçyp gutulmak isler. Allah size özüne garşy gitmekden ägä edýär. Allah bendelerine mäherlidir. Ey Muhammed, aýt. Eger Allah'ny söýýän bolsaňyz, maňa tabin boluň. Şonda Allah hem sizi söýer we günahlarynızı bağışlar. Allah bağışlayıcıdır, rahim şefaatlidir. Aýt, Allah we peýgambere tabin boluň. Eger olar ýüze gursalar, Allah kafirleri halamaz. Taýyp Allah Adamy, Nuhy, Ibrahimyň maşgalaty bilen Imranyň maşgalatyny älemlerden öz döwründäkilerden üstün edip saýlady. Olary iyiliğine dowam edip gelýän bir peýgamberlik zürriýaty edip saýlady. Allah ähli zady eşitýändir, bilýändir. Imranyň aýaly, ey Perwerdigarym,
Göwrämdäki çağamy erkin gul edip seniň ýoluňa bagş etdim. Meniň bu bagşymy kabul et. Takyk sen ähli zady eşitýänsiň, bilýänsiň diýipdi. Ol gyý dogranyna ey Perwerdigarym, takyk men gyý çağa dogurdum diýdi. Allah onuň näme dogranyny ören gowy bilýärdi. Elbetde erkek berden gyý diýal däldir. Soňol men onuň adyna Meryem goýdum. Takyk men onu we onuň zürriýatyny daşnalynan şeytanyň şerrinden goramagyň üçin saňa sygynýandyryn diýdi. Perwerdigary onu hoş radylyk bilen kabul etdi we onu kämil terbiýe bilen kemale ýetişdirdi. Oňa howandar bolmagy Zekeriýa tapşyrdy. Zekeriýa näwagt onuň ýanyna mehraba otogyna girse, onuň Meryemiň ýanynda rızkal ýerimiş görýärdi. Ol, ey Meryem, bular saňa nireden gelýär diýende ol, bu Allah tarapyndan gelýär. Takyk Allah isläniňe bihatap rızkal etçiler diýerdi. Zekeriýa ol ýerde Perwerdigaryny dilek edip, ey Perwerdigarym, maňa öz tarapyňdan pek zürriýat nesip eyle. Takyk sen dilekleri eşitýänsiň diýdi. Ol Zekeriýa mehrapda namaz okap durka, perişteler oňa ýüzlenip, Allah saňa Allah tarapyndan gelen kelemäni sözü tasdiklaýjy, öz kowmyny hojaýyn, nefsiň arzuwlaryndan özüni saklaýan we salih peýgamberlerden boljak Ýahýany berjektigi bilen hoş habar berýär diýdiler. Ol Zekeriýa, ey Perwerdigarym, meniň nädip oglum bolsun? Gojalyk başyma çökdi, aýalym bolsa önelgesiz diýdi. Ol Allah ine şey dip Allah islen zadyny eder diýdi. Zekeriýa, ey Perwerdigarym, maňa oglumyň boljakdygy barada bir alamat ber diýenne, ol Allah seniň alamatyň seniň 3 günläp insanlar bilen gepleşmedigiňdir. Diňe ümläp düşünşip bilersiň. Perwerdigaryň köp ýatla onu ertir aşam tesbih et diýdi. Perişteler, ey Meryem, Allah seni saýlady, seni päkide eýledi we seni äለም jahanyň ähli denanlaryndan saýlap mertebäňi belent etdi diýipdiler. Ey Meryem, Perwerdigaryna tabin bol, secde et we ruku edýänler bilen ruku et. Ine bular biziň saňa wahy eden gaýpdan gelen habarlarymyzdyr. Olar Meryem'e kimin howandarlyk etjekdigi barada galamlaryny bijatyar karlar we bir-birleri bilen jedelleşýär karlar, sen olaryň ýanlarynda däldiň. Perişteler oňa, ey Meryem, Allah saňa ady Meryem ogly İsa Mesih bolan, bu dünýäde de ahiretde de mertebeti beýik, Allah'nyň iň ýakyn bendelerinden bolan, özünden bolan bir kelime söz bilen boşlaýar. Ol sallanjakda da, kemale gelende de insanlar bilen gepleşer we salihlerden bolar diýdiler. Ol Meryem, ey Perwerdigarym, maňa hiç bir insan erkek diýmedi. Meniň nädip çağam bolup biler diýenne, Allah islen zadyny yaradýandyr. Ol bir işiň bolmagyny istese oňa diňe bol diýer. Ol hem desine peýda bolar diýdi. Ol Allah oňa İsa kitaby ýazmagy, hikmeti, Tewraty we Injili öwreder. Onu Israil oglaryna ilçe edip iberer. İsa olara şeýle diýdi. Takyk men size Perwerdigaryňyzdan bir ayat mucize getirdim. Takyk men size palçykdan guşuň şeklinde meňleýän bir zat ýasap oňa üflärin. Ol Allah'nyň ruhsaty bilen şol wada janly guş bolguçar. Şeýle de men Allah'nyň ruhsaty bilen doga bitdi körü we pis keselliğini sagaldyp ölüleri diýreldirin. Size öýleriňizde näme ýýändiňizi we näme ýygnap goýýandyňyzy hem habar bererin. Eger mömin bolsaňyz, takyk bunda siziň üçin obrat bardyr. Men özümden öňkü Tewraty tasdiklamak we size Musanyň dininde haram edilen käbir zatlary halal etmek üçin geldim. Men size Perwerdigaryňyzdan bir alamat mucize getirdim. Bes siz Allah'dan gorkun we maňa tabin bolun. Takyk Allah meniň Perwerdigarymdyr, seniň de Perwerdigaryňyzdyr. Bes oňa wada ediň. Ine bu dogry ýoldur. İsa olardan küpre aňynda Allah'nyň ýolunda meniň kömekçilerim kimler diýdi? Hawaralar, şägirdleri Allah'nyň ýolunda kömekçiler bizdir. Biz Allah'a iman getirdik. Ey İsa, sen biziň muslimandygymyza şaýat bol. Ey Perwerdigarymyz, biz inderen kitabyňa iman getirip peýgambere uyduk. Biz şaýatlar bilen bileýär diýdiler. Olar Yahudiler İsa'ny öldürjek bolup hile tuzak kurdular. Allah olaryň hilelerini hile bilen puja çykardy.
Allah hileleri iň hayırlı güýçli puja çykarjydyr. Allah şeýle diýdi: Ey İsa, ajalyň gelende seniň janyňy olar däl, men alaryn. Seni öz ýanyma galdyraryn. Seni inkar edenlerden halat edip päklige çykararyn we sana tabin bolanlary ta kıyamata çelli inkar edenlerden üstün ederin. Soň siz maňa gaýdyp gelersiňiz. Men şol wagt siziň araňyzda çaprazyga düşen zatlaryňyz hakda höküm bererin. İnkar edenleri bolsa bu dünýäde we ahiretde ýowuz adap bilen adap bererin. Olaryň halas etjek kömekçileri hem ýokdur. Emma iman getirip salih amal edenler bolsa Allah olaryň fiýlaklaryny dol berer. Allah zalimler halayan däldir. Ey Muhammed, bulary biz sana beýan edilen ayatlardan hem de hikmetli zikirden Kur'an'dan okap berýäris. Taqiq Allah'ın yanında İsa'nın ýagdaýy, Adam atanyň ýagdaýy ýalydyr. Allah Adam'ı topraktan yaratdy, soň oňa bol diýdi, ol hem desine peýda boldy. Bu hakikat sana Perwerdigaryňdan gelendir. Sen güman edijilerden bolma. Sana ilmden munça alamatlar geleninden soň kim senin bilen ol İsa hakkında davalaşsa oňa hani gelin ogullarymyzy we ogullaryňyzy, ayallarymyzy we ayallaryňyzy biz özümüzi we siz hem özüňizi çağırıp soň hem zar tazarruk edip bu meselede Allah'ın näletiniň yalançylaryň üstüne inmegini diläliň diýip. Taqiq sana aýdylan bu habarlar elbetde hakikatdir. Allah'dan başka vadada layık Huda yoktur. Taqiq Allah gudreti güýçlidir, hikmet eýesidir. Eger olar ýüze görseler, taqiq Allah ol bozgaklar anyk bilýändir. Ey Muhammed aýt, ey ähli kitap, gelin, biziň siziň bilen araňyzda deň manida bolan şu sözi kabul edeliň. Allah'dan başkasyna ibadet etmäliň, oňa hiç zady şärik goşmalyň. Allah'dan başka käbran sanlaryň toslan zatlaryny kabul edip bir-birlerimizi perwerdigarlar edinmäliň, hudaýlaşdyrmalyň. Eger olar ýene-de ýüze görseler, ey kapyrlar, biziň muslimandyrmyda şaýat boluň diýin. Ey ähli kitap, näme üçin Ibrahim hakda ol biziň dinimizden diýip jedelleşýärsiňiz? Tewrat we Injil ondan soň inmedimi eýsem? Hey siz akyl ýetirmeýärsiňizmi? Siz segelje bilýän zadyňyz barada jedelleşdiňiz diýeli. Emma hiç zat bilmeýän zadyňyz barada näme üçin jedelleşýärsiňiz? Allah dogrusyny bilýändir, siz bilmersiňiz. Ibrahim Yahudy da Nasrany da däldi. Emma ol hanif hak dinde bolan muslimandy we Allah şärik goşanlardan däldi. Taqiq Ibrahim'a insanlaryň arasynda iň ýakyny, oňa tabin bolanlar bilen bu peýgambere Muhammede iman getirenlerdir. Allah müminleriň dostudur. Ähli kitapdan bir topar siziň diniňizden adaşmaňyzy isledi. Emma olar özlerinden başga hiç kim adaşdyryp bilmediler. Muny özleri hem aňmaýarlar. Ey ähli kitap, siz Tewratda we Injilde hakikaty görüp durkaňyz, näme üçin Allah'ın ayatlaryny inkar edýärsiňiz? Ey ähli kitap, näme üçin hakikaty nähek bilen gaçdyrýarsyňyz we bilip durkaňyz hakikaty gizleýärsiňiz? Ähli kitapdan Yahudilerden bir topar birege iman getirenlere muslimanlara indirilen Kur'an'a günün başında iyiden iman getireliň. Soňunda akşamary hem olarda şüphe dörep dinlerinden ýüz öwürmekleri üçin inkar edeliň. Siz öz diniňize tabin bolandan başga hiç kime bu sır inanmaň diýdiler. Ey Muhammed aýt, taqiq dogry ýol diňe Allah'ın ýoludur. Siz özüňize berilenemeňiz istadyň kitabyň başga birine Muhammed ümmetine hem berilmeginden ýa-da Perwerdigaryňyzyň hudurunda özüňize garşy delil hökmüne getirer öýtdiňizmi? Ýene de aýt, taqiq fazl-ı kerem Allah'ın elindedir. Onu islänine berer. Allah'ın fazl-ı keremi giňdir, ähli zady bilýändir. Ol Allah öz rahmeti, peýgamberligi bilen islänini tapawutly eder. Allah ulu fazl-ı kereme ýetedir. Ähli kitapdan özüne harwar altyn amanat goýsaň da, onu sana elini batyrman dol gaýtaryp berýänler hem bar. Emma olaryň içinde eger 2 dinar altyn amanat goýsaň hem başynda dikilip durmasaň sana gaýtaryp bermeýänler hem bar. Munyň sebäbi olar ümmiler ähli kitap bolmadyk butparat araplaryň garşysyna näme etsek bolýar.
onun üçin bide hiç illi sorag ýokdur diýdiler. Olar bilip dursalar hem Allah hakda toslap yalan sözleýärler. Ýok, hakykat beýle däldir. Kim ähdi peýmanyna wepaly bolup erwedi işlerden saklansa, bes takyk Allah takwalary halayandyr. Takyk Allah beren ähdi peýmanyna we kasamlaryna derek az bir puly behbidi satyn alanlaryň, bozanlaryň ahiretde netibeleri ýokdur. Takyk Allah beren ähdi peýmanyna we kasamlaryna derek az bir puly behbidi satyn alanlaryň, bozanlaryň ahiretde netibeleri ýokdur. Kıyamet gününde Allah olar bilen gepleşmez. Olara rahmet nazary bilen seretmez we olary aklamaz, yalkamaz. Olara jebir jepaly azap bardyr. Takyk olardan ähli kitapdan, kitapda ýazylýan bolmasa hem siziň kitapda ýazylýandyr öýtmeňiz üçin kitaby okuyan mahallary dillerini aynadyp, käbir sözleri ýetgedip okuyan bir topar bardyr. Olar okuyan zatlary Allah tarapyndan bolmasa hem bu Allah tarapyndandyr diýerler. Olar bilip dursalar hem Allah hakda toslap yalan sözleýärler. Allah tarapyndan özüne kitap, hikmet we peýgamberlik berilen hiç bir adamyň insanlary ýüzlenip Allah'dan başga maňa gul bolun diýmek mümkin däldir. Ol insanlara diňe okap öwrenýän we size öwredýän şol kitabyňyzda aýdylşy ýaly Rabbani takwa alimler bolun diýer. Hiç bir peýgamber siziň perişteleri we peýgamberleri perwerdigarlar edinmeňizi emretmez. Siz Müslüman bolanyňyzdan soň heýde ol size köpüre emredermi? Allah peýgamberlerden kasam bolsun. Size kitap ve hikmet berenimden soň siziň ýanyňyzda kitaby tasdikleýiji bir peýgamber gelenine hökmän oňa onanyp ony goldaýjy bolmalsyňyz diýip söz alypdy. Allah siz ikrar etdiňizmi we meniň size ähdi peýmanymy kabul edip aldyňyzmy diýende olar ikrar kabul etdik diýdiler. Allah siz bir-biriňize we ümmetleriňize şaýat bolun. Men hem siziň bilen birlikde bu ikraryňyza şaýatlyk edýärin diýdi. Indi kim bundan soň hakdan ýüze gürse, olar pasyklaryň bu sözleridir. Asmanlardaky we ýerdäki ähli zatlar öz erkine ýa-da mejburi ýagdaýda isleseň islemeseň Allah tabin kalar ähli kitapdan bolanlar Allah'nyň dininden başga din gözleýärlermi? Hemmeler ahyry oňa Allah gaýdyp bararlar. Olara biz Allah özümize indirilen Kur'an'a, İbrahim'a, İsmail'a, Ishaqa, Yakuba ve onun neberesine indirilenlere, özlerinin perverdigari tarafından Musa, İsa ve ehli peygamberlere verilenlere iman getirdik. Biz onları birekten ayrı tutmayarız ve biz ona Allah boyun egenlerdendir deyip ayt. Kim İslam'dan başka din gözlese bilip koysun. Ondan başka din hiç hasan kabul edilmez ve ol ahirette hem ziyana kalanlardan olur. Özlerine asker deliller gelip peygamberin hakkıdığına şayat bolup iman getirenlerden son kafir bolan kavmi Allah ne edip doğru yola gönükdürsün. Allah zalimler kavmini doğru yola gönükdürmez. Yine buların cedaları onların Allah'ın periştelerinin ve ehli intiharlarının nealetine kalmaklarıdır. Olar bu nealetin içinde ebedi kalırlar. Onların azabı yenileştirilmez. Hiç kim onlara nazar etmez. Emma bundan soň tövbe edip özlerini düzedenler nealete kalmazlar. Biz takyk Allah bağışlayıcıdır, rahim şefaatlidir. İmanlarından soň inkar edip soň hem küpürde aşyk edenlerin tövbeleri hiç hasan kabul edilmez. Olar yoldan adaşanların bu sözleridir. Takyk inkar edip kafir bolup can verenlerin halas bolmak üçin yer ýüzüne dünýä barabar altyn fidye töleg berseler hem olaryň hiç haýsyndan kabul edilmez. Olara jebir jepaly azap bardyr we olara kömek etjek hem ýokdur. Siz öz söýýän zatlaryňyzdan Allah ýolunda haýır sahawat etmeseňiz, iň uly ýagşylyga jennete gowuşup bilmersiňiz, siz näme haýır sahawat etseňiz, takyk Allah onu hökmän bilýändir. Tevrat indirilmedinden öň İsrail'in Yakup'un özüne haram eden zatlarından başka ehli görünüşlü tagamlar İsrail oğullarına halal edilipdi. Ey Muhammed ayt, eger doğrulçul bolsaňyz Tevratı getirip onu okan.
Biz mundan soň kim Allah'ın adından yalan toslasa ine olar zalimlaryň bu sözleridir. Ey Muhammed aýt, Allah dogry sözledi. Biz hanif hak din bolan Ibrahim'in dinine tabin bolun. Ol hiç açan Allah şärik boşanlardan bolmandy. Tahqiq insanlaryň ibadet etmek üçin yer ýüzünde gurulan ilkinji öý bina Mekke'däki ol mübarek we insanlary dogry ýola gönükdirýän Käbedir. Ol ýerde äşkar alamatlar we Ibrahim'in makamy bardyr. Kim ol ýere girse howpsuzlykda bolar. Ýoluny güýç ýetirenleriň Allah'ın öýüne haç etmegi insanlaryň Allah'ın öňündäki borjudur. Kim hacı inkar etse kafir bolar. Tahqiq Allah baýdyr, älim jahandaky hiç adam ätäş däldir. Ey Muhammed aýt, ey ähli kitap, näme üçin Allah'ın ayetlerini inkar edýärsiňiz? Allah edýän ähli işleriňizde şaýatdyr. Aýt, ey ähli kitap, siz näme üçin hakykaty görüp durkaňyz? Allah'ın ýolunda egrilik gözläp iman getirenler ondan sowmaga synanşýarsyňyz. Allah sizin edýän işleriňizden gapyl däldir. Ey iman getirenler, eger kitap berilenlerden bir topara uysaňyz, olar sizi imanynızdan soň kafirlere öwrerler. Size Allah'ın ayetleri okalyan, araňyzda Allah'ın ilçisinin hem bar wagty nädip inkar edip bilersiňiz? Kim Allah'ın dinine berk yapışsa biz, ol dogry ýola gönükdirilendir. Ey iman getirenler, Allah'dan oňa münasip görünüşde çyn ýürekden gorkun, oňa garşy çykmakdan saklanyň ve dine Müslüman ýagdaýda jan beriň. Hemmäňiz bilelikde Allah'ın ýüpine, dinine ıkjam yapşyň, bölünüşmäň. Allah'ın özüňize beren nimetlerini ýatlaň. Bir wagtlar siz birek-birege düşmandyňyz. Ol Allah sizin kalplaryňyzyň arasyny birleşdirdi. Siz hem onuň nimetynyň netijesinde dogan boldyňyz. Siz otdan bir gorpun ergegeninde durkaňyz. Ol Allah sizin onuň içine düşmekden halas etdi. Allah sizin dogry ýola gelmeňiz üçin şeýdip size öz ayetlerini beýan edýär. Ey musulmanlar, sizin araňyzda haýra çagyrýan, ýagşylygy emir wagt nesihat edýän, erbetliklerden gaýtarýan bir alimler topary bolsun. Ine olar halas bolanlaryň bu tözleridir. Siz özlerine äşkar deliller gelenden soň bölünip, agdalylyga düşen ähli kitap ýaly bolmaň. Ine olar üçin uly azap bardyr. Ol günde kıyamatda käbir ýüzler apak bolar. Käbir ýüzler gapgara bolar. Biz ýüzleri gapgara bolanlara imanyňyzdan soň inkar etdiňizmi? Biz inkar edendiňiz sebäpli bu azaby dadyň diýler. Ýüzler apak bolanlar bolsa Allah'ın rahmetinde, nigmatynda bolarlar. Olar ol ýerde ebedi galarlar. Ine bular Allah'ın ayetleridir. Biz olary sana boş ýere dälle hak ve hikmet bilen okap berýäris. Allah älim jahandaky insanlara hiç ýerine haklyk etmek islemez. Asmanlardaky we ýerdäki bar bolan ähli zat Allah'nynkydyr we ähli işler ahyry Allah'a gaýdyp getirler. Ey musulmanlar, siz insanlaryň ýagşylygy üçin öňe çykarlan iň haýyrly ümmetsiňiz. Siz ýagşylygy emir wagt edip, yamanlygyň öňüne alyp Allah'dan ýarsyňyz. Käşke ähli kitap hem iman getirsedi. Elbetde bu özler üçin gowy bolardy. Olaryň aralaryna iman getirenler hem bardyr. Emma olaryň aglagasy ýoldan çykan tasyklardyr. Olar size ediyet berip ınjytmakdan başga hiç ille diýan berip bilmezler. Eger olar siziň bilen söwüşseler, arka öwürüp gaçarlar. Soň olara hiç kim ýardym bermez. Olar nirede bolsalar da Allah'dan gelen ýüpe ähd peýmana we insanlaryň müminleriň ýüpine himayatyna sygynmasalar, olara harlyk delillik tagmasy batylar. Olar Allah'ın gazabyna duçar bolup, olara miskinlik tagmasy batylandyr. Bu olaryň Allah'ın ayetlerini inkar edendikleri ve nähak ýere peýgamberi öldürendikleri sebäplidir. Bu hem olaryň öňünden bäri asy bolup, hetden aşa geçendikleri üçindir. Olaryň ähli kitabyň hemmesi deň däldir. Ähli kitapdan dogry ýolda bolup, gijelerini tezde edip, Allah'ın ayetlerini okuyan bir topar hem bardyr. Olar Allah ve ahiret gününe ananyp, ýagşylygy emir wagt edip, erbetligiň öňüne alyp, haýyrly işlere ylgaýarlar. Ine
olar salihlardandır. Olar näme hayır iş etseler, onun sowabyndan mahrum bolmalar. Allah takvalary gowy bilýändir. Taqiq inkar edenler Allah'ın azabından ne olaryň gadananlary ne de perdentleri halat edip biler. Olar dogdahy bolup ol ýerde ebedi galarlar. Ol kapırlaryň bu dünýäde eden hayır sahavatlarynyň misaly inkar edendikler üçin özlerine zulm eden bir kowmyň ekinlerini vurup onu zaýalan gadaply sowuk gelen ýagdaý ýalydyr. Dogrusy Allah olara zulm etmedi. Olar özlerine zulm etdiler. Ey iman getirenler! Siz özüňizden muslimanlardan galanlaryny kapyrlar dost tutunmaň. Sebäbi olar kapyrlar size ziyan bermekde çetde durmadylar. Olar sizin kynçylyga düşmeniňizi islerler. Olaryň size kineleri agyllarynyň çykýan sözlerinden bellidir. Ursaklarynyň yürekleriniň gizlýän zatlary kineleri bolsa has uludur. Eger aklyňyzy ulananlar bolsaňyz biz size ayatlarymyzy beýan etdik. Hayp, siz olar kapyrlary söýýärsiňiz. Emma siz ehli ilah kitaplara iman getirseňiz hem olar siz söýmezler. Olar siz bilen ýüzbeýiz bolanlaryna biz inanlyk diýerler. Özleri galanlaryna bolsa size betlýän kineleri sebäpli barmaklarynyň uçlaryny dişlerler. Olara kineňiz bilen jan beriň. Allah gursaklardakyny, yüreklerdäkini dolu bilýändir diýip aýt. Sizin bir gowluga nymata gowuşmaňyz olary kynandyrar. Eger size bir erbetlik, kynçylyk gelse welin şatlanarlar. Ýöne eger siz sabr etseňiz we Allahdan gorksaňyz, olaryň guran hilesi size hiç ziyan ýetirip bilmez. Taqiq Allah olaryň edýän işlerini özüniň ilmi bilen gurşap alandyr. Ey Muhammed, sen bir gezek seher bilen maşgalaňdan aýrylyp, müminleri söwüş ýerlerine ýerleşdirmek üçin Medineden ýola çykypdyň. Allah ähli zady eşitýändir, bilýändir. Sizden iki topar Allah'ın öldürünün yardım vermegine garamadan söwüşde ejillik görkezip ýyda tesjek boldular. Müminlerden Allah bil baglasynlar. Kasam bolsun, siz ejid sanyňyz az wagtyňyz Allah size Bedirde kömek edipdi. Şükür etmeňiz üçin Allah'dan gorkun. Şol wagtdan müminlere Perwerdigaryňyzyň 3000 perişte bilen yardım etmegi size yetmeýärmi diýýärdiň. Elbetde sabır edip Allah'dan gorksaňyz, olar düşmanlaryňyz hem şol wagda üstüňize gelseler çotsalar, Perwerdigaryňyz size özlerini aýyl saýyl etjek nişanlary bar bolan 5000 perişte bilen kömek eder. Allah ony kömegini size tüýünji bolmagy we onuň bilen siniň yürekleriňiň arap tapmagy üçin berdi. Yeňişdiňe gudraty güýçli we hikmet eýesi Allah tarapyndan geler. Allah size bu golda kapyrlaryň bir toparyny kesmek, ýok etmek ýa-da olary derbi dağyn edip, aralaryny dowul salyp, niýetlerine ýetmän umytsız ýagdaýda ýyllarına gaýdyp gitmekleri üçin berdi. Allah islese olaryň towbalaryny kabul etsin. İslese özlerine zulüm edendikleri üçin olara azap bersin. Diňe hakikaty ýetirmekden başga sen hiç bir işe jogap berdälsiň. Asmanlardaky we ýerdäki ähli zat Allah'nynkydyr. Ol islänini bağışlar, islänine azap berer. Allah bağışlayıcıdır, rahim şefaatlidir. Ey iman getirenler, essesi bilen arttırılıp alınan götürümü iman, azapdan halas bolmaňyz üçin Allah'dan gorkun. Ey müminler, siz kapyrlar üçin taýarlanan ol otdan gorkun. Merhemet edilmeňiz üçin Allah we peýgambere tabiň bolun. Perwerdigaryňyz tarapyndan ýalkawy we giňişli asmanlardyr. Yer ýaly takwalar üçin taýarlanan jennete howlugyň. Ol takwalar bollukda da, gytlykda da haýyr tahawat edýärler. Gaharlaryny ýuwdýarlar. İnsanlaryň hatalaryny başlaýarlar. Allah ýagşylyk edýänleri halaýandyr. Ol takwalar eger uly bir günah iş etse ýa-da özlerini zulüm etseler, destine Allah'ny ýatlap günahlarının geçilmegini dilerler. Günahları Allah'dan başka kim bağışlap biler? Olar Allah'ın towbalary kabul edýändigini bilseler hem günah şol günah işleri gaýtalap dowam etmezler. Ine olaryň sylagy özleriniň Perwerdigary tarapyndan uly bir ýalkaw we ebedi galjak ýerleri bolan aşagyndan derýalar akan jennetler bolar. Amal edenleriň sylagy
gör nähil ajaýypdyr. Sizden öň niçe ümmetlaryň hadiseleri bolup geçendir. Siz yer ýüzüne seyredin, dini yanan hataplanýanlaryň soňunyň nähil bolanlygyny görüň. Ine bu ähli insanlar üçin bir beýandyr. Takwalar üçin bolsa dogry ýoldur we öwüt nesihatdyr. Siz kapyrlar bilen söwüşde ejizlemäň we gamgyn bolmaň. Eger siz mömin bolsaňyz, siz hökmän üstün çykarsaňyz, siz Uhudda nähilli yaralan bolsaňyz, ol kapyr kowum hem Bedirde şonça yaralandyr. Ine Allah'ın iman getirenleri bilmegi, sizden şehitleriň bolmagy üçin biz ol ýeňiş günleriniň insanlaryň arasynda gerekleşdirip aýlap durýarys. Allah zalimleri halamaz. Munuň bilen Allah iman getirenleriň günahlarını paklemek, geçmek, kapyrlary bolsa helak etmek isleýär. Ýogsa da siz Allah'ın sizin araňyzdan söwüşýänleri ve sabr edýänleri bilmezden, ýüze çykarmazdan cennete girersiňiz öýtdiňizmi? Kasam bolsun, siz ölüm bilen ýüzbeýiz gelmezden öň onu şehit bolmagy arzu edipdiňiz. Ine size şu wagt onu şehitligiň sebäbini gördüňiz. Emma seredip dursuňyz, berk durup bilmän ýyza gaçdyňyz. Muhammed diňe bir ilçidir. Ondan öň hem ençeme peýgamberler gelip geçipdi. Eger ol ölse ýa-da öldürilse, siz ökçeleriňiziň üstünden ýyza tetip öňkü kapyrlygyňyza dänmekçimi? Kim iki ökçesinin üstünde iyide tetip İslam'dan dänse bilip koysun. Ol hiç haçan Allah diyan verip bilmez. Emma Allah doğru yola şükür edenler bir hasap silaglar. Allah'dan bildiğin hiç bir canlı dadın can vermek mümkün neldir? Ölüm keskitlenen vakta göre yadılyandır. Kim bu dünyanın sogabını eşretini istese, ona ondan verir. Kim ahiret sogabını silagını istese, ona hem ondan verir. Biz şükür edenleri hükmen silaglar. Ençeme peygamberler gelip geçtiler. Özlerini Perwerdigara bağış eden ençeme ihlaslı kişiler, olar peygamberler bilen birlikte söwüş etdiler. Olar Allah'ın yolunda başlarına gelen kıyınçılıklar sebäpli hiç ejizlemediler. Düşmanlarına boyun eğmediler. Allah sabredenleri halayandır. Olar şol kıyın ýagdaýlarda diňe, ey Perwerdigarymyz, bizim günahlarymyzy we işlerimizde öte geçmegimizi bağışla. Söwüşde ayaklarymyzy berk basdyr. Öz ýoluňdan taýdyrma we kapyrlardan üstün çykmaga bize kömek et diýdiler. Allah olary hem bu dünýäde silagyny hem de ajaýyp ahiret silagyny berdi. Allah ýagşylary halayandyr. Ey iman getirenler, eger siz kapyrlara tabin bolsaňyz, sizi ökçeleriňiziň üstünde ýygyňyza kapyrlyga döndürerler. Siz hem ziyana uçuranları uğurlarsınız. Yok, kapırlar değil. Sizin dostunuz Allah'dır. Ol kömek ediyenlerin en hayırlısıdır. Allah'ın ibadet eder yali hiçbir delil indirmedik zatlarını, ona Allah şerif koşundukları için biz kapırların kalplarına korku salar. Olorun barcak yerleri ottur, doğzaktır. Zalimlerin barcak yerleri nehilli erbettir. Kasam bolsun, siz onun Allah'ın ruhsatı kömegi bilen olary düşmanlaryňyz öldürýän ýeňýän wagtyňyz Allah size eden wadasyny ýerine ýetirdi. Soň Allah size arzu edýän ýeňişiňizi görkezenne, siziň araňyzda düşmana garşy ejizlik emele geldi. Siz peýgamberiň berýän emirlerini berja etmekde çekeleşip baş götürdüňiz. Sizden kim dünýä behbidini, kimler bolsa ahiret sogabyny isleýärdi. Soň Allah sizi sinemek üçin size olara karşı durmakta beren goldoğunu iyide çekti. Siz tatlanam derbi dağın bolupdyňyz. Kasam bolsun, Allah onda da sizi bağışlady. Allah müminlere fadly kerem eýesidir. Şol wagt siz töweş meýdanyndan çatlyk bilen daşlaşyp, hiç kime öwrülip teretmeýärdiňiz. Peýgamber siziň ýygyňyzdan sizi çagyryp durdy. Şol sebäpli siziň ne eliňizden gidene, ne de başyňyza gelen bela we terakky inanmadlygyňyz üçin Allah size gamgynlyk üstüne gamgynlyk berip sizi cedalandyrdy. Allah ähli edýän işleriňizden habardardyr. Soň Allah ol gamgyn ustanyň ýylynyň siziň içiňizden bir bölegiňizi gaplap alan rahatlyk berji ýeňil uky indirdi. Jan derdine düşen bir bölegiňiz munapyklar bolsa, Allah hakda nadanlyk döwründäki ýaly hakykat bolmadyk pikirleri diýärdi. Olar bu işden bide ýeňşe degişli hey bir zat barmy diýärdiler. Olara
Tahkik ähli işlerin ıhtiyarı Allah'ınkidir diýip aýt. Olar öz işlerinde sana garşy aýtmak islemeýän zatlaryny gizläp bir-birlerine eger bize bu işden yeňişden bir zat nesibe bolsady, häzir bu ýerde bolmazdyk we öldürilmezdik diýerdiler. Olary eger siz öýleriňizde bolsadyňyz, ýazgytlaryny öldürilme bolanlar hökmän ýatjak, öldüriljek ýerlerine çykyp giderdiler. Allah sizin gursoňyzdakyny tiýnemek, yürekleriňizde waswasylykdan saplamak üçin uhut söwüşini amala aşyrdy diýip aýt. Allah gursoklardakyny, yüreklerdäkini dolu bilýändir. Tahkik iki goşunyň duşuşan güni araňyzdan ýydyny öwrülip gaçanlary ine, olary eden käbir ýalňyşlary sebäpli şeytan taýdyrmak ýoldan çykarmak isläpdi. Kasam bolsun, Allah onda da olaryň günahyny geçdi. Tahkik Allah bağışlayıcıdır, halimdir, howlugayan däldir. Ey iman getirenler, siz ol dini inkar edip yer ýüzünde ýörüşe çykan ýa-da söwüşen gadylar bolup ölen ýalda öldürilenler özleriniň münapykda ýa-da garyndaşlykda dogan garyndaşlary hakda eger biziň ýanymyzda galanmasalardy ne ölerdiler ne öldürilerdiler diýen münapyklar ýaly bolmaň. Allah muny olaryň bu düşünjesini özleriniň yüreklerine pişmanlyk ýaratyp bolup galmak üçin etdi. Ýaşadýanam, öldürýänam Allah'dır. Allah siziň edýän ähli işleriňizi görýändir. Kasam bolsun, eger siz Allah'ın ýolunda öldürilseňiz ýa-da ölseňiz bilip goýuň. Allah tarapyndan beriljek ýalka we rahmet olaryň dünýä paralaryň ýygnan ähli zatlaryndan haýyrlydyr. Kasam bolsun, siz ölseňiz de, öldürilseňiz de hukman Allah'ın huzurunda jemlenersiňiz. Ey Muhammed, sen Allah'dan gelen rahmet bilen olary söwüşde dagap, soň daşynda jem bolan muslimanlara mulaýym boldun. Eger sen gödök, doň ýürek bolsadyň, elbetde muslimanlar seniň daşyňdan dagap giderdiler. Bes, sen olary bagyşla, olar üçin ýalkaw dile we işleriňde olar bilen maslahatlaş. Bir zady ýüregiňe döwseň, Allah bil bagla. Tahkik Allah özüne bil baglanlary halayandyr. Eger Allah size kömek etse, sizi hiç kim ýeňip bilmez. Eger ol sizi goldawsyz goýsa, size ondan başga kim kömek edip biler? Şonuň üçin müminler diňe Allah bil baglamaldyrlar. Bir peýgamberiň amanata ýa-da olja hyýanet etmek mümkin däldir. Kim amanata ýa-da olja hyýanet etse, kıyamet gününde hainlik edip alan zatları bilen geler. Soň her kimin gadanan zatlarynyň sylagy ýa-da jezasy bir kemsiz ödüler we olara adalatsızlyk edilmez. Allah'ın razylygyna tabin bolan kişi heyde Allah'ın gazabyna uçuran we ahyry barjak ýeri dowdak bolan kişi ýaly bolarmy? Ol barıljak nähil erwet ýerdir. Olaryň insanlaryň Allah'ın huzurunda dürli derejeleri bardyr. Allah olaryň edýän işlerini görüp durandyr. Kasam bolsun, Allah olaryň öz aralaryndan birini özüniň Allah'ın aýatlary okamagy, olary her türlü erwetliklerden saklamagy, olara kitap ve hikmeti dolu öğretmek için ilçe edip iyi vermek bilen Allah müminlere bir hatap yaxşılık edenler. Çünkü olar mundan öň äsker adasan yoldadylar. Siz Bedirde düşmanlaryňyzyň başyna iki etse bolup ýynan bir belanyň Uhudda siziň başyňyza gelen wagty bu nirden geldi diýdiňiz. Ey Muhammed aýt, ol bela siziň özüňiz sebäpkär. Tahkik Allah'ın ähli zada güýji ýetýändir. İki goşunyň ýüzbeýi bolan çakmışan güni siziň başyňyza gelen bela ýeňiliş Allah'ın islegi bilendir. Bu müminleriň imanynyň bilinmegi ýüze çykarylmak üçindi. Şeýle-de iki ýüzlülerin bilinmegi ýüze çykarylmak üçindi. Olara iki ýüzlere gelin Allah'ın ýolunda söwüşiň ýa-da iň bolmanda düşmanlaryňyzyň size we maşgalaňyza çozmasynyň öňüni alyň diýilenne olar. Biz muny söwüş diýip bilsedik, hataplasadyk, elbette size goşulardyk diýdiler. Olgun olar imandan küpüre has ýakyndylar. Olar dilleri bilen yüreklerine bolmadyk zatlary aýdýardylar. Ýöne Allah olaryň gizleýän zatlaryny ören gowy bilýändir. Olar söwüşe çykman öýde oturan ýerlerinden garyndaşlyk ýa-da munapyk taýdan doganlary öldürilenler hakda eger biziň sözümizi diňläp bize tabin bolsadylar, öldürilmezdiler diýdiler. Ey Muhammed olara, eger dogurçul bolsaňyz, hani eliňizden gelýän bolsa
özüňizden ölümü depedin, görel diýip aýt. Siz Allah'ın yolunda öldürülenleri öle hataplamaň. Gaýtam tersine olar ölleriniň perwerdigarynyň huzuruna diridirler. Olara cennet nigmatlaryndan rızkal berilýändir. Olar Allah'ın öz padly kereminden beren zatlaryň nigmatlary bilen şatlanýarlar. Olar iýlerinden henüz özlerine goşulmadyklar indiki geljek şehitler bilen hem olara gorku hop ýokdur we olar gamyn hem bolmalar diýip töýünjini alarlar. Olar Allah'dan gelen nigmaty, padly keremi we Allah'ın müminleriň syýlagyny puja çykarmajakdygynyň söýünjisi bilen şatlanarlar. Yaralananlarından soň Allah'ın we peýgamberiň söwüş çakylygyny kabul edenlere we olardan ýagşylyk edenlere hemde takwalara uly syýlaglar bardyr. Olar käbir insanlaryň söwüşden döndürjek bolup özlerine takyk, size düşman bolan insanlar size garşy goşun jemlediler. Biz olardan gorkun diýenlerine bu ýagdaý olaryň ynanjyny artdyrdy we olar Allah bize yeterliklidir, howsardyr. Ol nähil ýaşy wekildir, dostdur diýdiler. Soň olar hiç bir erwetlige duş gelmän, Allah'ın nigmaty we padly kerem bilen ýyda dolandylar. Hem de Allah'ın radyçylygyna boyun boldular. Allah uly padly kereme ýetedir. Ine ol şeytan häsiýetler sizi öz dostlary bilen gorkudýar. Eger siz mümin bolsaňyz, olardan gorkmaň, menden gorkun. Ey Muhammed, inkara tarap algayanlar seni gama batyrmasyn. Takyk, olar Allah hiç ildiýany ýetirip bilmediler. Allah olar bu boluşlar sebäpli ahiretdäki paýdan beriljek nigmatdan mahrum etmek isleýär. Olara uly azap bardyr. Takyk, iman ederek inkary küpri satyn alanlar Allah hiç ildiýany ýetirip bilmediler we olara jebir jepaly azap bardyr. İnkar edenler biziň özlerine möhlet bermegimizi özleri üçin haýyr hataplamasynlar. Biziň olara möhlet bermegimiz olaryň günahlarını arttırmaklary üçindir. Olara har edici azap bardyr. Allah murdary iki ýüzlüni päkden müminden aýyrýança müminleri siziň bu ýagdaýlaryňyzda galdyrmaz. Allah size gaýbyň sirlerini hem äşkär etmez. Emma Allah öz peýgamberlerinden islänini saýlar we wahy arkaly oňa gaýpdan habar berer. Siz Allah we onuň ilçilerine iman getirin. Eger siz iman getirip Allah'dan gorksaňyz, size uly syýla bardyr. Allah'ın öz padly kereminden beren zatlaryny haýyr sahabat etmekde gysgançlyk edenler, muny özleri üçin haýyr hasaplamasynlar. Tersine bu olar üçin şerdir. Gysgançlyk edip bermedik zatlary kıyamet günü olaryň boyunlaryna saralar. Asmanlaryň we ýeriň ähli mirasy Allah'nynkydyr. Allah siziň edýän işleriňizden habardardyr. Kasam bolsun, elbette Allah, takyk Allah garipdir, biz bolsa baýdyr diýenleriň sözüni eşdendir. Biz olaryň aýdan bu sözlerini we peýgamberleri nähak ýere öldürendiklerini ýazarys we olara ýakyp ýandyrjy adaby dadyň diýeriz. Bu adab siziň öz elleriňiz bilen eden zatlaryňyzyň netijesidir. Allah bendeleri hiç haçan nähaklyk etmez. Olar takyk Allah bize asmandan inen odun iyip köz ýaleden bir gurbanlyk getirýänçe hiç bir peýgambere inanmadygymyzy emretdi diýdiler. Sen olara menden öňki ençeme peýgamberler äşkär deliller, mucizeler bilen we siziň aýdýan gurbanlygyňyzy getiripdiler. Eger siz dogurçul bolsaňyz, näme üçin olary öldürdiňiz diýip aýt. Ey Muhammed, eger olar seniň peýgamberligiňi yalan hataplatalar, gynanma. Çünki senden öň äşkär deliller, sahipalar we nur saçyjy kitaplar getiren ençeme peýgamberler hem yalan hataplanypdy. Her bir canly barlyk hökmen ölüm şerbetini dadar. Size kıyamet günü eden işleriňize göre hakyňyz dol berler. Şol wagt kim otdan daşlaşdyrylyp cennete talynsa, ol halas bolandyr. Bu dünýä ýaşaýşy aldawdan başga zat däldir. Kasam bolsun, siz hökmen emlaklarınız ve canlarınız bilen tine edilersiňiz. Siz özüňizden kitap berilenlerden hem de Allah şärik goşanlardan özüňizi köp ınjytjak sözleri hökmen eşitersiňiz. Emma eger sabr edip günahlardan daşdyryp takwa bolsaňyz, elbette bu ediljek işleriň iň dogrusudur. Allah kitap berilenlerden kasam bolsun. Siz onu özüňize indirilen kitabı hökmen insanlara düşündürersiňiz. Onu gizlemersiňiz diýip söz alypdy.
Emma olar onu sözlerini arkalarına dыңdalar ve onun deregine sekelce bekbiydi satın aldılar. Oların satın alanlardı nehilli ervetler. Ey Muhammed, eden işlerine şartlanyan, etmedik işler üçün hem öga garaşayan kişiler adaptan kutulacak bir yerdedir öydüp fikir etme. Olara cebir cepalı adap vardır. Asmanların ve yerin mülkü hükümdarlığı Allah'ın kıdır. Allah'ın ehli dadı gücü yetkendir. Ta ki asmanların ve yerin yaratılışına, giyce bilen günlüğün çalışıp durmağına akıl eyeler üçün avratlar vardır. Olar dik dur kalar, otur kalar, kaptala gıysarlıp yatır kalar hem Allah'ını dikir ediyerler. Olar asmanların ve yerin yaratılışı vardı oylanıp, ey perverdigarımız, sen bunu buları boş yeri yaratmadın, biz seni tesbih ediyeriz, sen bizi o doğuda hadafından koru. Ey perverdigarımız, takik, sen kimi oda salsan, hükman onu rüsva edersin, zalimlerin hiç illi kömekçisi yoktur. Ey perverdigarımız, takik biz, perverdigarına da iman getirin deyip imana çağırayan bir çakılıkçını Muhammed'i dinledik ve iman getirdik. Ey perverdigarımız, sen bizim günahlarımızı bağışla, bizim ervetliklerimizin üstünü ört ve bizim canımızı yaşlılar bilen bile al. Ey perverdigarımız, bize peygamberlerin üstü bilen vaada veren silanı nesip eyle, bizi kıyamet günü rüsva etme, sen beren sözünden hiç dayanmersin diyerler. Oların perverdigari dileklerini kabul edip olara, sizden isli erkek, isli ayal olsun, hayır iş edenin amalını puğuca çıkarmarın. Çünkü siz bir-birleriniz bilen doğunsunuz, kasam olsun. Menin radiyçılığım için hicret, göç edenlerin, yurtlarından çıkarılıp sürgün edilenlerin, menin yolumda cebir sütem görenlerin, söveşenlerin ve öldürülenlerin, şehit bolanların, günahlarını hükmen örtörün ve Allah tarafından sile hükmünne olori, aşağından deryalar akyan cennetlere yerleştiren, in acayip silalar Allah'ın yanındadır. İnkar edenlerin, sövda, siyahat yal maksatları bilen arkaynlıkta, yurtma yurt aylanıp görmeleri seni aldava salmasın. Olarınki ören az vakitlik lezzet ve peydadır. Son barıp sığınacak yerleri doğudaktır. Ol yer nehilli ervet düşöktür. Yönü öğlerinin perverdigarına karşı çıkmakta korkanlar için Allah tarafından fadl-ı kerem hükmünne aşağından deryalar akan cennetler vardır. Olar ol yerde ebedi galarlar. Takik, yağışlar için Allah'ın yanındaki nimetler az hayırlıdır. Ehli kitabın içinde Allah size indirilene Kur'an'ı hem de öğlerine indirilene Tevrat'a ve İncil'e Allah takdim edip iman getirenler hem vardır. Olar Allah'ın ayetlerini derek tekelce baha behbide satın almalılar. Yine olar için öğlerinin perverdigarının yanında silahları vardır. Takik, Allah'ın hatabı öğren tid gelyendir. Ey iman getirenler, sabır edin, sabırlı olmakta beğetleşin, düşmanlarınızdan üstün olun, elmidama novatlı durup tayinlikli ve ihtiyaçlı olun, halas olmanız için Allah'dan korkun.